Aýdyp ber şuňa näme bolanyny. Men ýaňky ýaly göterilip maşyna gelende bilýäňä ony Nebet daýy goltuklap getirdiler. Göterip getirdiler. Eýwallah. Bir slozmy bir zat bar diýipdirler, ýa inçe ýa bir sloz bar diýipdirler dyzynda. Dyzy güp ýaly çiş. Ne iki sany peşek goltugynda göterip getirdiler. Bolnisa barypdyr o selhozyň ýanyndaka. Nä se duşakda ýatmaly näçe wagt? Duşaga atprawka etdi kadan gel operasiýa ederin diýdi şuny diýdi aýagyňy diýdi ol kesmesem diýdi bolanok diýdi öňki ýaly bormy diýdim öňki ýalam bolanok diýdi şul aýagyň diýdi saçma diýdi aşagyna şundan gelýän diýipdi aýaklaý. Şeýdip oýun Bärik gel, näçe on gün ýatdyňmy? Hawa, on gün ýatyp gitdim. On gün ýatdy. On günden soň gowy bolmady. Öýe baryp näçe günden soň gowy bolduň? Şu bir ýaňky 15 gün ýaly ýaňky nemeleri sakladym, ony men ýuwaşlyk bilen bildirýärdi onsoň. Bir aý, iki aý, bir aý boldy ondan soň. Peşegi hemme zat taşlady. Peşegi men şo üç gün, dört günden soň, ýüzlerden soň hemme zat taşlady.